Türkmenistanyň bankomatlarynda dowam edýän ýeti nagt ýetmezçiliginiň arasynda ilatyň öz zähmet haklaryny nagtlaşdyrmak bilen bagly kynçylyklary gün saýyn köpelmese azalmaýar. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde howanyň temperaturasy gijelerine -7 gradusa çenli ýetýän şu günlerde adamlar şol sanda ýaş çagaly eneler bank kartlaryna pullaryny nagtlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňünde gijeden nowata durýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 10-njy dekabrda Türkmenabaddan habar berdi. Häzirki wagtda Türkmenabadlylar habarçymyzyň tasdiklamagyna görä bankomat doldurjularyň iş rejesini ýatdan bilýärler. Şol sebäpli olar ýerden saat 7-de pul salynýan bankomatlaryň öňünde gijede nowata durup başlaýarlar. Adyny nowat depderçesine ýazdyrýan adamlaryň sany 1000den geçýär. Olaryň arasynda ýaş çagaly eneler, ýaşullar we orta ýaşly adamlar bar. Adamlar nowatyny ýitirmejek bolup, gijesi bilen bankomatlaryň goloýunda köçede garaşýarlar. Howa sowuk, ýöne pulsuzlyk adamlary aýazly gijede nowata durmaga mejbur edýär. Muňa garamazdan bankomatlardan her gün diňe 150-200 çemesi adam pulny atlaşdyryp bilýär. Soňra pul gutarýar diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlaryň pulny atlaşdyrmak üçin aýazly gijede ençeme sagatlap köçede garaşmagy olaryň arasynda sowuklama keseline ýoluýanlaryň hem köpelmegine getirýär. Galybersede nowata durýanlaryň arasynda ýaş çagasy bilen gelýän gelinler hem bar. Çagalaryň ýyly geyimlidigine garamazdan habarçymyzyň aýdyşyna görä gijäniň ortalarynda olaryň üşäp eneleriniň gujogyna girýändigini görse bolýar. Eje öýe gidäýel diýip sowukda ejesine ýalbarýan çagalara nefsiň agyrýar diýip Türkmenabadly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýyny habarçymyza gurrun berdi. Munyň bilen bir wagtda Türkmenabadyň häkimetleri habarçymyzyň aýtmagyna görä bankomatlaryň sanyny hem ýygyderli kemeldýärler. Bazar merkezlerindäki käbir bankomatlar bolsa şäheriň çeträginde ýerleşýän banklaryň howlullaryna geçirilýär. Bu häkimetleriň bankomatlaryň öňündäki uly nowatlary gizlemek tagallalarynyň ýeni bir görnüşi diýip başga bir Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda indi 4 ýyla golay wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly ýurdun bankomatlarynda nagt ýetmezçilik we munyň bilen bagly olaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Käte nowatlarda dawa jenjeller adamlaryň şiketlenmegi bilen bagly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. 13-nji noýabrda Türkmenabadyň Gök bazarynyňky bankomat nowatlarynda dören uruş dawada bir näçe aýalyň şiketlenendigini we olaryň Lewabyň köpürli hastahanasyna alınıp gidilendigini habarçymyz gurrun berdi. Bu habarlaryň fonunda Türkmen häkimetleri bankomatlaryň öňündäki nowatlary tertipleşdirmek maksady bilen käbir täze düzgünleri hem kabul edýärler. Oktyabr aýynda mardaky Türkmen banklary bankomatlaryň öňünde nowata durmak üçin talon almak düzgünini girizdiler. Ýöne nowata durup talon alan adamlaryň hem sanawda atlarynyň ýokdugy ýa-da beýleki bahanalar sebäpli köplenç pullaryny nagtlaşdyryp bilmän ýyllaryna gaýdýandygy hem habar berildi. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary açaçan boyun almaýar. Ýurdun mediasy hem munyň bilen bagly ilatyň ýüzeýi bolýan kösençlikler barada gurrun gozgamaýar.